Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkara energetika ulgamyna işçiň goşulşýan edi diýarmy, dünýäde ýalňyş çygymal ferişdelerine baý ýurtlaryň biri hökmünde tanalýar. Hot şoň üçin hem ata watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň hassa berkemegine, neft gaz senagatyna we geologiýa pudugyna uly orun degişli bolup durýar. Gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň tagyрлalarynyň netijesinde ýurdumyzyň eksilmez tebigi baýlyklaryny dünýä halklarynyň bähwetlerini gönükdirmekde. Ähli umumy energiýa howpsuzlygyny öpçün etmekde nussoluk işler amala aşyrylýar. Türkmenistanyň neft gaz senagatyny ösdürmek 2030-njy ýyla çenli döwür üçin maksatnamazy ýurdumyzyň ýalňyş energetika strategiýasyny durmuşa geçirmegiň anyk ýollaryny öňe sürýär. Täze geljegi uly bolan uglevodorodly meýdançalary özleşdirmek, neftdir gazy gözläp tapmagy gönükdirilen gözleg we burawlaş işlerini işleňleşdirmek, bu topluma döwrewat tehnologiýalary ýygyderli ornaşdyrmak şol belent wezipelen hataryna girýär. Öňde goýulan şeýle anyk wezipelerden ugralyp zähmet çekýän Türkmen Neft Döwlet Konserniniň neft gaz burawlaş trestining Körpeje Buraw işleri müdürliginiň baýlyk gözleýijileri ýakyny Balkan welaýatynyň çäginde ýerleşýän. Uzynada baýlyklar känindäki tassamy çoňlugy 7150 metr bolan 81 belgili ulanyş guýunyň gazy işlerini üstünlikli tamamlap gaz kondensatynyň senagat akymyny almagy başardylar. Geçirilen synag işleriniň netijesinde bu baýlyklar käninden ýalňyş çygmalynyň senagat akymynyň alynmagy uzynadanyň neft gaz gorunyň has ýokurdygyny şaýatlyk edýär. Täze önümli guýu synag sazyş işlerinden soň Türkmen Neft Döwlet Konserniniň neft gaz çykaş trestining Gumdag neft gaz çykaş müdürligine ulanýşa berildi. Häzirki wagtda bu guýu bir gece gündüzi 60 000 kub metr tebigi gaz hemde 42 tonna kondensat berýär. Täze guýunyň gazy işlerini Xitay Halk Respublikasyny öndürilen Kämil Buraw disgasy ulanyrly. Gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň özleri hakda edýän taýsat aladalaryndan ruhlanýan Türkmen Neft Döwlet Konserniniň merdany neftçileri şu günler baky betarapligymyzyň 30 ýyllyk şany senesiniň dabaraly bellenilýek. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýerini ýokary zähmet üstünliklerini beslemek ugrunda hassa gaýratly zähmet çekýärler.